Nämçün käbir magazinlara store diýerler, käbir shop diýilýär. Ine şu magazinde mysal üçin shop diýerler. Gelen ingliz diline şu magazin diýilen sözi aňlatýan, ýalňyş demek ýani dükkan sözi aňlatýan store we shop sözlerine seredip geçelim. Ine şeýle magazinler, w котором şol bir zat satylýar we şoň dürli görnüşler satylýar. Başgaça aýdynda tematiski magazinlara bir zatda sfokusirowany magazinlara shop diýilýär. Köpeşlänsiňiz candy shop, elbette diňe süýji satylýan magazine, candy shop, ice cream shop ýa-da sock shop, ine şu magazin jorap shop bolansyň sock shop. Käbir ýerde body shop, kstati maşynyň zapçaslar satylýan magazin ýa-da bejeri edilýän ýere aýdylýar. Şolary shop diýilýär. Ýöne galan magazinlara, w котором hemme zat tap bolýar, mysal üçin supermarketlara, eşik satylýan magazinlaryň köpüsine store diýilýär. Store bu dürli zatlary birlikde satýan magazin aýdylýar. A shop bu spesifiski diňe belli bir görnüşdäki zatlary satýan magazin aýdylýar. Kstati käbir ýagdaýlarda nahary alyp gidip bolýan restoranlarda store'um diýilýär. Şoň üçin store diňe prosta magazinlerle bir zat satyn alyp gidip bolýan ýer.